1964-nji ýylda Kyrgyzstanyň paýtagty Beşik şäherinde geçirilen Orta Aziýa we Gazakystan respublikalarynyň 3-nji bäsleşikli kino gözden geçirilişine şükür bagşy filmi karardan ýytalyşy ýaly insan perwerlik, halkylyk we häzirki zaman many ýaýlymynyň ekrana täsir kinematografik usuly bilen filosofik ähengde janlandyrylmagy üçin diýen birinji derejeli şahatnama eýe boldy. Filmin sadyny ýazan kompozitor Nurhan Mehmedov aýratyn ýürüýti şahatnama bilen sylanandy. Gidelim. Yine belli umid, anavi yer eşitti halk ağına alsın. Halklar onu verip, dinç umidin, yer bağışetti ona, çeşme bağırsın. Ol çeşme coşurdu, olup bir derya, ağzından hepinin soğuk bir. Sada düşünen adam dünyada en bağıtlı, en baý adamdır. Beýik saz akyllary Iyogann Sebastian Bach dünyada adam aňyny tolgundurmakda, onuň duýgusyny oýarmakda en ukuyuply, zehirli ustad bolupdyr. Onun düýp manasy durmuşyň en agyr külpetlerini, tükenüksiz oý pikirlerini durmuşa ornaşdyrmak bilen baglanyşyklydygyny ýüze çykaranlygydyr. Bach şu pikirlerini öz dürüjçülüğünde şöklendiripdir. Mozart'ın humanizm häsiýeti, onun dünýä garaýyşynyň aýratynlyklary onun sunwatynda bütünlüğü ýüze çykýar. Onun dürüjçülük usulyny täsir edýär. Dünýäň gözelligi adam, sazlaşykly gözbaşy bolsa durmuş. Ine Mozart'ın çeperçilik dünýä garaýyşy. Men Bachy Mozart'y dinlesem ähli gussamy, durmuşda duş gelýän şowsuzlugyny diýär. Ähli sunwat eseri ilki bilen adamda şu duýguny, adamyň elmydama şer işden, yamanlykdan beýikdigini ünleýän duýguny oýarmaly. Ýöne şeýle duýguny oýarmagy ukuyuply adam üçin onuň tebigi zekini ujypsyz bir zatdyr. Ol adamyň söýmeli. Çyn ýürekden, hem şatlykly, hem gussalygyny adamyň söýmeli. Hut adama bolan şu söýgü bolmasa, tebigatyň genial adamlaram özünden soň ýaşajak eseri döredip bilmez.
Kämillerin edehedi her zaman kesfini yürütçük şägirt sayılayar. Aňda baryn, kalpda baryn ayaman, adam özün adamlara paýlaýar. Begenip, gowanyp, şatlanyp, döküp, inçe duýgusundan dünýä erş çekip, halwyn keşde öýdümleri paýlaýar, gazal goşga, aýdymlara paýlaýar, adam özün adamlara paýlaýar. Mahal bir tevekkül iş edýär, eden işin beýgayratlar puj edýär. Güllen näzik yüregini daş edýär, ansabyny ýuwdanlara paýlaýar, bir kör zeki nadanlara paýlaýar. Adam özün adamlara paýlaýar. Adam ömrün adamlara paýlaýar. Hem ömrün insandan boğnap ýygnaýar. Şonuň üçin bu dünýäden gidenine süýndürüp, sıyndırıp asman ýyllygyn zemine de sığmaýar, asmana da sığmaýar.